Assalamu alaykum, hormatly ýerleşler. Şuňky abzorumda 9-njy mikroraýon, 1-nji etaş, 3 komnat, 2 wyhytly, taňjak remontdan soň. Gelin onu abzory başlaýyn. Bular verandamyz, ikinji çykyldy, agarodly. Görýäňizmi? Ýolkyjyk ýa ekili. Bärde verandan aşagyna podwaly bar, ataplenýesi bar. Ýörite холодильник üçin uje ýerjagy taýyn. Bärde bolsa kuchny zonamyz, gaz plita, witişka, rakyny görýän gul ýalyjak. Enta etmeli işler bar ýene-de. Melçi işler. Indi gelin, bu bolsa zal komnatymyz, bärde TV zonamyz. Görýäňizmi? Owadanjy, aboýlyjy, pollar laminat. Bärde glavny vhody podъезд tarapyndan elektrika, santexnika çalşylan. Bu zetki komnat. Her komnatynda ataplenýesi bar. Bu bolsa spalny komnatymyz. Görýän, owadanjy dizaynerski remont edilen. Emme podsvetkalar, diodny lampoçkalar ýanyp dur. Bärde bolsa sanuzel. Hormatly müşteriler, jaýyň bahasy 60 000, beligim 861 19 78 07. Like koymany, repost etmeni unutmaň. Janyňyz sag bolsun. Sag bolun.